Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň fonunda marly mekdep okuwçylary maşala büdjetine goşunt goşmak üçin şuunur meýdanlarynda geçirilýän oto işlerine gatnaşmaga mejbur bolýarlar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän marly habarçysy bilen söhbetdeş bolan enatalaryň ençemesi çağalaryň okuwdan boş wagtlarynda otoga çykýandygyny aýdyp, munyň sebäplerini soňky ýyllarda güzeran görmegiň hassa agyrlaşmagy bilen düşündirýärler. Şuunlar Mary welaýatynyň Garawum etrafynda oba ýaşaýjylary yaş okuwçy çağalary bilen bilelikde şuunur meýdanyna otoga çykýarlar. Çağalar bu işe öň tutuşuň gatnaşan bolsa, mekdepleriň açylmagy bilen soňky 2 gün bäri okuwdan boş wagtlarynda barýarlar. Mysal üçin okuw wagty öýlen saat 13:00-da başlayan okuwçylar günortan saat 12:00-a çenli meýdanda işleýär diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 2 sentýabrda gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä kärinne ýerleriniň eýeleri bu okuwçylara günortany çenli işlendikleri üçin her gün 7 manat töleýärler. Olaryň uzak gün oto işlerini geçirýän enatalarynyň her biri bolsa günde 15 manat gazanç edýär. Şuunlar meýdanlarynda işleýän çağalaryň enatalary maşalalarynda hökümet işinde işläp aýlyk alýan adamyň ýokdugyny aýdyp, özleriniň her ýyl oto edip çürtüm işlerine gatnaşyp palta ýygyp güzeran görýändiklerini belleýärler. Maşalamyzda 5 çağa bar, olaryň 3'si okuwçy we 2'si kiçi. Çağalarymyzda çağalar bagyna bermeýäris, sebäbi bizde her ay oňa tölemäge pulumuz ýok. Okuwçy çağalarymyz bolsa mektepden boş wagtlary biziň ýanymyza gelip oto edişýär. Häzirki gün bize pul gaty gerek, sebäbi 3 okuwçy çağamyda okuw esaplaryny ýazdyryp karz aldyk. Indi şol puly ýzyna bermeli. Şol sebäpden çağalarymyzy hem oto işlerine gatnaşdyrýarys diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan marly aýal habarçymyza gurrun berdi. Ol ýoldaşynyň köni awtolowda krey edip güzeran eklemäge synanşýandygyny, ýöne onuň köplenç girdejisinden çykdyjysynyň köp bolýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Ulaw köni bolan üçin köplenç döwlüp hatardan çykýar ýa tekeri ýarylýar, ýa-da polisiýa tarapyndan saklanyp jerime ýazylýar. Ýoldaşymyň iş gözläp aýlanmadyk gapysy edarasy galmady diýen ýaly, ýöne iş tapmady. Häzir hojalygymyz agyr ýagdaýda. Diňe biz däl owamyzyň 90 göterimi şeýle kyn günde diýip marly aýal aýtdy. Adatlyk radiosy bu barada Mary welaýat we Garawum etrap häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistan soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär.